Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Agamjan salawmaleýkim. Waleýkim Gowy ýagdaý. essalam. Geldiňiz agam, gowy içerler. Hudaý, Geç agam, sen geç. gowy özüň. Owa, geç geç geç. Gel agam, Bir, bir ýerde gören ýüzüm ben seni. He? Bir ýerde gördük, Wah, görüşdük. görmän, meni agam, men şu taýma gelen bar. Hemmeden meň ul hossar. Hemmesi. Hemmäňiziň hossaryňyz agamjan. Näme hyzmat? Emi ýalňyş gelen bolaýma? Ýo, ýaman dogry geldiň agam. Şeýlemi? Gitjek bolma. Ay, men başga ýere barýardym. Ýo, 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 ýo. Neskafe gelensoň bärden bir zat tagam datman gidip bolmaz. Neskafemi şu? Hawa. Agam, näme ýersiň, näme hyzmat? Aýt. Näme bar, näme bar? Näme diýseň bar. E, dur, dur. Diňe sözleme ýa bir biraz getirýäňmi? Getirýän agamjyk, Näme getirýän. getirjek? Kofe. Kop boldy, boldy. Getirdim, kofe. Häzir geldi. Geldi, geldi, geldi. Neskafe. Gyş gün nähili tomus ýaly bäri. Ýylam daşary bar, gyş. Agamjan, biziň kafemize gelseň, gyş paslam edil tomus pasly ýalydyr. Bahar aýy ýalydyr, gülýäň gül töwerekleri dagy. Başga näme gerek bolsa, hyzmat bolsa ýöne, agamjan, şeýtdigiň ýeterin men. Boldy, boldy. Näme hyzmat gerek? Çaga bilen kök aljak. Boldy, boldy. Arkin bol, şu taýdan kök algan düzeler. Kola aljak. O, olam düzeler agamjan. Janyň sag. Süýji diýdi çagalar. Süýji getir, öýüňe eritmeli, men şu tak getirip özüňe gitjek. Ýok, ýok. Özümiz emerip berer agamjan. Boldy, men näme? Ýani başga. Bol, bol, başga hemme zat bar. Düzüw. Hawa, hawa. Bol, näme gerek bolsa gygyraý. Dynç alaýyn-da. Şu dynç almaly agamdan. Dynç al, eger şu tak dynç alynýar-da. Şeýlemi? Hawa, dynç alynýar, nere şu taý? Ine, kofejik. Ýer ýaly naharyňam barmy? Hemme zat bar, näme gerekdigini aýt. Öýdäki bar nahary garaşyp Ýok, öýdäki dynç alyp bolmady. Genjemem çagyr gaýtyn. Şeýlemi? Çagyr, jaň et, çagyr, hemme zat düzelýär şu taýdan. Boldy, boldy, ýaşa. Hawa. Ýatsaňam bolýar. Gerek bolsa arkaýyn ýat agamjan, arkaýyn. Üstüňi ýapaýynmy ýa şeýle ýatyp Ýok, şeýle ýatyp görün. Hany ýatyp gör. Rahat gerek. Ýaman rahat. Hey, agam, bir gelseň geler durarsyň. Hawa, geler duraryn. Janyň sag bolsun agamjan. Kofe içiň. Ana janyň. Noş bolsun agam, hyzmat bolsa gygyraýýan. Boldy, boldy, gygyrýan. Ýok, aga.